Mara vilayatynyň polisiýa edaralaryna işini taşlap daşary ýurtlara çökmäge ymtylýan işgärleri köpelýär. Yerli hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylary boş iş orunlaryny yglan edýärler. Ýöne giň ýaýran paraxorluk kadr meselesini bökdüýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8-nji ýanwarda maglumat berdi. Soňky aýlarda Mara vilayatynyň içeri işler edaralaryna öz arzusy boýunça işden çykýan işgärler köpeldi diýip bir yerli hukuk goraýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertlerde gurrun berdi. Onuň sözlerine göre amatsyz iş şertleri ýolbaşçylar tarapyndan kemsedilmeler, raýatlary jerime ýazmak boýunça esassız berilýän tapşyryklar we beýleki ýagdaýlar hukuk goraýjylary öz islegleri boýunça iş taşlamagy iterýär. Üstesine daşary ýurtlara çykan öňkü polisiýa işgärleriniň maşgal agdalarynyň durmuş hal ýagdaýynyň gowulanmagy, maliýe mümkinçilikleriniň ýokarlanmagy içeri işler edaralarynyňky işden çekilmeleri höweslendirýär. Daşary ýurtlara çykan öňkü polisiýa işgärleriniň izde galan maşgal agdalarynyň hal ýagdaýy gowulanyp olar jaý mellek ýer ýa-da awtolog satyn almagy, jaý salmagy, kiçirek sowda bilen meşgullanmagy başlaýarlar. Diýip hukuk goraýjy aýdýar. Yerli ýolbaşçylar öz islegleri boýunça işden çykýan adamlaryň öňüni baglamaýarlar. Olar iş başyna polisiýa işgärleri bilen özara gurrundaşlyklary, boş iş orunlaryny yglan edip ýaşlary işe çekýänliklerini aýdýarlar. Ýöne däp bolan paraxorluk tejribeleri kadr meselesini özüni görkezýär. Şuňlar islendik hukuk goraýjy edarada iş tapylýar. İşe geçmek üçin talep edilýän paranyň möçberi 2 hisse arzandy. 30 000 manat boldy. 21 ýaşyny dolduran tanış bileşleriňiz, dogan garyndaşlaryňyz bar bolsa getirin habar beriň. Diýip yerli hukuk goraýjy işgär edara ýolbaşçysynyň sözlerini sitirleýär. Öňler bu pudukda işe durmak üçin talap edilýän paranyň möçberi 60-70 000 manat aralygyna üýtgeýän ekeni. Yerli howpsuzlyk resmileri diňe bir içeri işler meselelerini edaralarına şol sany ýanyny howpsuzlyk gurulugyny ýa-da beýleki agentliklerde däleýsem, ähli hukuk goraýjy edaralarda işgärleriň ýetmezçilik edýändigini aýdýarlar. İlan tarasyna kada uwrulan paranyň möçberi işe kabul edişlikde arzanan hem bolsa hukuk goraýjy edaralara işe girmekde şert goşulýan beýleki käbir talaplar dalaşgärleri kanuny goraýjy guruluklary işe geçmäge hyjylandyrmaýar. Parasyz töleksiz işe kabul etseler sagdyn ýaşygitler az däl. Ýöne olaryň 30 000 manat para berip işe girmäge ýagdaýlary ýok. Galy berse de biziň ýurdumyzda 3 arka talabı dowam edýär. Qadiýet jogapkärçiligine çekilen dogan garyndaşyň hosaryň bar bolsa kyn. Ýöne para berseň bu ýagdaýy kim gidilap bolýar. Para bermeli. Şonuň üçin adamlar hukuk goraýjy işine höwetlenmeýär. Diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. İş mümkinçilikleri babatyna daşary ýurt döwletleri özüne çekijiligini saklap galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir mahkama işgäriniň garyndaşy özüniň garyndaşlyk gatnaşygynyň daşary ýurda çykmagy päsgelçilik döredýändigini aýdýar. Ýöne şonda da ol öz aýalynyň familiýasyna geçip daşary ýurda çykmagy synanşmakçy bolýar. Meniň agam welaýetlaryň birindäki mahkama edarasynda işleýär. Bu ýagdaý meniň ýolumy baglaýar. Sebäbi agam maňa seýle diýär. Men mahkama işinde işläp ýörkäm, seni daşary döwletlere çykarmaýarlar. Eger sen daşary ýurda çyksaň, meni bärde işletmeýärler, işden çykararlar, diýdi. Men aýalymyň familiýasyny alyp, hatda propiskamy hem gaýnlara geçirip, ýurtdan çykmaga synanşmakçy bolýaryn. Diýip ýangyn howpsuzlygy gurulugynyň bir işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hukuk goraýjylaryň özleri hem ýurtdan çykyp ekran çeşmelerini gözleýärler diýip o sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar giň ýaýran işçilik ýurt raýatlaryny ekran gözlegine daşary ýurtlara iterdi. Pandemiýa hereket çäklendirmeleriniň aradan aýrylmagy bilen daşary ýurtlara köpçüliklerin göçüşler gaýtadan güýçlenip başlady. Göçüşleriň täze tapgyryna döwlet edara karhanasyny işi ekran çeşmesi bolan adamlar hem migrasiýa torkunlaryna goşulýar. Azatlyk radiosy Mara vilayatynyň içeri işler edaralaryna işden çekilmeler boýunça yerli resmilerden tesbir alyp bilmedi.